salam edilişler. Bu men siz bilen dünkü edilen çıkışın bir dowamy hökmünde biraz pikir alışacak bolýan. O dün biz Türkmen cemiyetinin karanlıktan bir aydınlığa çıkmasının hükmanlığını türlü mutalar bilen düşündürdük. Bu karanlık nireden geldi diýen demä biraz fin beren ýalak bolluk bolýan onu men ýene de gaýtalayyn. 25-30 ýyl Türkmenistan bir ýapyk informasyon wakumda saklanan bir cemiyet. 20-30 ýyl informasyon wakumda saklanan cemiyet islese itlemese. Düýüp bilen doğru degradasiya bolýar. Bunu inkar edip bilecek dünyada hiçbir akıl yoktur. Ondan siz katı arkayın bolun. İnformasyon vakumda olara 25-30 yıl 15 yıldan sonra cemiyet çürüyendir. Doğru degradasiya bolýandyr. O degradasiyanın ýüzünden dehumanizasiya, degradasiya, ahlaklyk hemme dat gelýändir cemiyet çürende. Her tarapdan ähli nemeti bilen çürüyendir. Şu arada gurrun ettik de. Inni o ýagdaýdan çykmak üçin biz bir aýdynlanmaly. Aýdynlanmak prosesi geçmän Türkmen cemiyeti halas bolup bilen ok. Oňa da biz emmämiz akly selim o dogry düşünmämiz gerek. Inni bu degradasiýa karanlygyň ýöňüni kim çekip gelýär? O karanlyga getirenlere onu çıkaracaklar o size geňol görünür o bilim sistemidir. O ýa-ni tarihlerden ýasylan çağlar wagtyndan başlaýandyr. Ýokary uzaylar bilen tamamlanýandyr. O tizi şu derece yetiren güýç diýenmi ýa gatlak diýenmi ýa adamlaryň toplumy diýenmi bilim sistemidir. O şol nembesi. O siz Türkmenistanda bilimin çökmesini kime borçly? Onu ne ödün kabul ýantyň Türkmen başa. O başta şoňa borçlusyňyz şu wagtky cehaletin nemelisi aftery sorumlusy jogapkary birinciden şodur, ikinciden ine o siziň arkadaňyz Berdimuhammedow Gurban geldi o näme tapawdy ýok. Şodur oňa dowamy oňa ogly. Siz şulara jahilligiň nemetne şulara borçlusyňyz. Indi bundan bir çıkış ýoly. Çıkış ýolundan ýene de şol sizi karanlyga getiren bilim nemetiniň üstü bilen çykmalydyr. Ya bunu şu wagtky bilim sisteminiň işgärleri, ýa mollumlar, o ýatly hadiklarda çağlar wagtynda terbiýeçiler, waspitatlylýar, ýa Sowet döwrüniň dili bilen, ýokary huzaýdarnak mollumlar nemeler, ýa şolong nemet bilen nemetmelidir. Indi bärde bir ünt vermeli bir zat bada. Şu wagtky Türkmenistanyň mektep, orta okuw, ýokary okuw, başlangyç okuw çağlar wagtyndaky bilgi
muallimlerin bilgi kapasitesi var da demedi. Şol yani bilim verme mümkünçülüğü yok. Bunu men dediğiz muallimlerimizden, hocalarımızdan, profesörlerimizden, mektep direktörlerinden, davuşlarından, projektörlerden yeni de kimin dahil olup bilen nemesi görüpesi bağ olsa şolun hemmecetinden gati ulu hayiş ediyen. Siz birinciden bu eden etmişsiniz diyeyim bunu. Bu cinayet mi değil mi? Onu öğreniniz. Baka verirseniz bir cemiyetin nimetini köküncü üretmek, medal verilen ya da bayrak verilen bir hadise demken yani. Onu siz düşünmeli. O sizin edip bilecekleriniz ilki yani aydınlığa bir kapını ya da pencereni açma için siz şuun düşünüyordayınız o halka çıkıp ayıp vermelisiniz. Boynunuzdan almalısınız. O boynunuzdan hemen almalı. Sonra verirsiniz boynunuza şu atki bilginiz bilen o çağlara da yaşlara da hiçbir bilgi verip biler yalak durumunun yoktuğunu boynunuzdan almalısınız. Halkın bunu çıkıp. Halk keremdir, geçirer, bağışlar. Bolmasa siz atıp basıp demet görün belki de bolmaz. Böyle halkın gözünden düşersiniz. Ömrünüz ötünçe o değerler gelen bir katlağa yoğurulursunuz. Bu tarihlerde bulunmadılardır. Siz şu an ediyen dağınız cehalet tesirlidir. Sizin şu an ediyen ben var. Yani bilim veriyet ya, ilim veriyet ya, çağları okudiyat diyen demeniz din tecirleri yalak, cehalet tecirleri. Bu adı şudur. Şu an ediyen dağınızın. Bunu siz düşünmeseniz cemiyet aydınlandıkça cemiyetin böyle düşünüyor bunu. Siz şunu etmeseniz aydınlığa karşı özünüzü böğüt bolýaňyzda şoňa karşı duran bir güýç ýalak, gatlak sizin sanıňyz adam däldir. Bilim sistemasynda işleýän adamlaryň sany bizim döwrümizde yani 93, 94, 90 ýyllaryň gurulunda diýende 40-50 bin adam adından bundan kän bolmagy mümkin. O bir kiçi yerim zat däl. O aydın adam inem, cahil adam inem mektep yetiştirýändir. O siz o yetiştiren adamyňyzy öýüňizde de görýänsiňiz şu wagt, töwereňizde de görýänsiňiz. O haýsy kapyny açaňyzda içinde oturandyr, sizi kabul edendir. Şu sizin yetiştiren cehaletinizi her ädimde görýänsiňiz. Olar Mars'tan okak gelmedi. Olar siz yetiştirdiniz. Aeroporta varsam o götük demeler görürsünüz. Sizin yetiştiren çağa çıktığınız. Onun cellat diyalak adamlar urup yencip korkudup soyup görün orgun işgalleri vardır. Onların bizi yetiştirdiniz. O işini bilmeyen o ministrler, şoňa meňleş nemeler vardır. Onların bizi yetiştirdiniz. Başka bir yere yetiştiren o.
Suatlan biri Johan vermeli. Johan tezden torap başladı neçe. Şoň üçin sizin ilki etmeli nemäňiz. O menem bunu sizden o canım tenim bilen haýyş edýän. Hemen o bir näme etmeli diýen adamlara da bu da ne etmeli dadynyň o matlagaty siz şu wagtky bildiğiniz bilen Türkmenistan'a, çağlara, yaşlara hiçbir bilim berip bilmejäňiziň demetin boýnanmalydyňyz. O da sebäplerini düşünýärsiňiz. Sebebi yapıklıktır. O kravatlığı yoktur, söz rahatlığı yoktur. İnformatı almak mümkünçülükleri yoktur. O informasyon vakumun neticesinde sizden doğru degradata bolan katlak. Yani boyun alacak ki görüp durun da. O bu niyetle görüyorsunuz. O son için sizden katı ulu o haýyş. O bu sizin belki de ömrüňizde adam ýalak ýaşamaňyzy, özüňizde adam ýalak duýmaňyzy düşünip biler. Bolmasa sizin wujdan adamyňyzy özüňiz köýdürmeli. O sizin şu wagt çağlaryň öňüne çykmaňyz jenaýetdir. O şu wagt Türkmenistanyň mekdeplerine çağlaryny okutmak. O bilmeyen muallimlere çağının mı rol yankı? Siz o milyonlap adam dahil yani. Onun geleceğin yok diye. Bu bari katı ağırdır. Şu atlara düşünmezseniz o cehennem ne yanmalı olursunuz. Bu kat bu ağır da attır. Şunun için sizden haýyş. Gerek oldu. Yalvar paýyş etmenem oldu edeyin. Siz şunu düşünmeňiz gerek. O tribunaňyz ýok bolmagy mümkin. Tetiği verin. Videoyu verin. Biz kömek edeli. Ya da özüňiz edip bilen ýeriňiz boldy. Oňa da garşylygyňyz ýok. Ýöne sizin şu wagtky ýagdaýyňyz bilen netil ýetişdirip bilmejeňiziň şoň beýanaty gerekdir. O mektepden ýagdaýyny düşünürseňiz, hemme zat o aýdym bol. Ben şu arada bir gurruna değinip o yürüyüp ekrana çıktım da. Bunu ben gerek kurdu yine de 3-4 sefer gaytalayın. Siz şu hat bolmasa o cehalet tecirleri bir narkotik satanlarım ağırdır. Bir devleti yok edecek kurdum, yeryüzünde yok edecek kurdum, bilimi yok edilyendir. O sizde bilim yok edildi. Onun sizin boyun almanı gerek. O parti sizi hiç de subut etmeyecek manası yok. Ben şu tayda de söyledim kurtarayım. Bunu uduyun yemet kelleğini karşıma diyalak kıyıkacak. O sizden şuna bir reaksiya karışıyor. Tabi oğlum, sağlıkta görüşelim.